Türkmenistanda 2-nji jahan uruşundaky ýeňişiň ýyl dönümi sebäpli türkmen uruş veteranlaryna sowgat berildi. Ýaşy bir asra golaýlan türkmen ýaşullaryna adatdaky ýaly prezidentiň adyndan gowşuryljak sowgadyň muktary şu ýyl hem iňňän ujypsyzlygyna galdy we 200 manatdan ibarat boldy. Türkmen resmiýetleri bu pulyň näçe adama berilýänligini, ýagny ýurtda näçe veteranyň galanlygyny şu ýyl hem agdamady. Azatyň Türkmenistandaky habarçylary uruş veteranlarynyň sanyna we döwletiň ýaşullary bolan gatnaşygyna degişli käbir maglumatlary anyklady. Balkan vilayetinde 3 sany uruş veterany, şeýlede 4 sany tylda zähmet çeken raýat ýaşaýar. Bu arada statistik maglumatlary bilen işleşýän vilayet edaralaryndaky çeşmeler anonim şertde gurrun berdiler. Uruş veteranlarynyň ýaşaýan gyzylary Batmakdym we Türkmen baş etraplarynda olara tyla gowşurmak boýunça çäreler geçirildi. Yerli içeri işleri edaralarının we medeniýet öýleriniň iş şäherlerinden jemi 6 adamdan ibarat ýöredilen toporlaryň gatnaşmagynda resmi çäreler geçirilip veteranlara sowgat gowşuruldy. Vilayet teleradio kanallarının video operatory bilelikde göz üçin görkezmäge reportajlar taýýarlandy. Döwlet tarapyndan berilen 200 manatyn gowşurlanlygy we ýyl nyşanynyň daklanlygy pul sowgadynyň maňlaýyna degirip alýan uruş veteranlarynyň video sahnalary ýazg edildi. Şeýlede olary polisiýa işgärleriniň hasabyna alynan uly gül desesi we Türkmenistanda öndürilen televizor süýjü kökü adyk önümler bilen doldurulan sebet gowşuruldy. Dip habarçymyz gurrun berýär. Yerli çeşmeler sandyjy galan uruş gatnaşyjylary üçin şu ýyl 200 manat pul sowgadyndan başga da meýsten ýasalan 2024-nji ýylyň şygary Pekim paýhas ummany maktum goly Pragy ýazgyly döşe dakylýan znaçok nişan berilipdir. Prezidentiň adyndan uruş veteranlaryna berilýän 200 manatlyk sowgat döwlet kursu boýunça $57, gara bazar kursu boýunça $10 çemesi pula barabar. Yıllar boyu iqtisadi ösüşlerini wasp edýän tebigy resurslara baý ýurtda ýaşy ýüze golaýlan sanlyca adama berilýän bu jypsy sowgady hatda Merkezi Aziýanyň giňişliginde hem iň pes hasaplanýar. Azatlyk bilen anonim gürleşen yerli ýaşaýjylar döwlet ýolbaşçysynyň adyndan awraýly gojalara sowgat diýilip berilýän puluň we onuň gowşurulşynyň veteranlaryň watanyň öňündeden zähmetini ätkermezlik we kemsetmek diýip hasap edýänligini aýdarlar. Döwletiň sanyjy galan uruş veteranlaryna 200 manat pul sowgady bermegi Balkanlaryň gaharyny getirdi. Goňşy Gazagystana tas 4000 Amerikan dollar öz veteranlaryna pul sowgady berenligini biz internet telewizioniýa üstü bilen eşidip görüp oturýarys. Türkmen ýolbaşçysy utanman 10 Amerikan dollarlyk pul sowgat hökmüni delegiçleri beren ýaly edip gowşurýar. Biz muňa adam mertebesini, veteranlaryň mertebesini depelemek diýip düşünýäs. Diýip Balkanawat şäheriniň ýaşaýjy taýdar. Balkandaky habarçylar resmiýetlerin garalaryň halyndan habar almaýanlygyny hem belliýärler. Şu ýyl sanlyca adam 9-njy maý ýeňiş gününe ýetdi. Döwlet uruşa we tyly gatnaşanlaryň halyndan habar almaýar. Diňe medeni çärelere üns berýär diýip habarçyma daýdar. Resmi matbuat ýurtda ýaşap ýören veteranlaryň sany barada maglumat bermeýär. Ozalkyllarda çap bolan käbir maglumatlarda Türkmenistanda 2013-nji ýyla çenli müňe golaý uruş veteranynyň ýaşanlygy aýdylypdy. 2019-njy ýylda Gararsyz Neşir Türkmenistanyň kronikasy ýurdun döwlet telekanallarynda görkezilen reportajlara salgylanyp 36 veteranyň syýlaglananlygyny habar beripdi. Şonda döwlet telewizionyasynda görkezilen reportajlarda Aşgabatdan 6, Ahal vilayetinden 4, Balkan vilayetinden 7, Daşoğuz vilayetinden 7, Livapdan 7 we Mary vilayetinden 9 veteranyň görkezilenligi habar berilipdi. Azatlyk bilen anonim urleşen Türkmenbaşy şäheriniň ýaşaýjysy uruş veteranlarynyň ömrüniň soňky ýyllaryny ýeter ýetmezçilikde we garyplikda geçirenligine gynanýanlygyny aýtdy. Geçen ýyllarda uruş veteranlarynyň onlarçasy bar wagtyna tas 70 götürüm uruş veteranlary Türkmenistanyna ömrüniň soňky ýyllaryny garyplyk we açlyk derejesine geçirdiler. 2018-2021-nji ýyllaryň çörek gytçylygyny gören Türkmenbaşy Ýagyş Murat aga uruş döwründe hem uny satyn almak beýle kyn bolmany diýipdi. Soň ol ýaşly aradan çykdy ýöne onuň aýdanlary henizem ýadymda. Men gaty gynanym, uruş gatnaşyjylary ömrüniň ahyryna bir döwüm çöregiň aladasy bilen ölüp gitmegi ýygyna gaýtaryp bolmaýan agyr ýagdaýdadyr. Diýip Türkmenbaşy söhbetleşmede aýtdy. Adatlyk bilen gürleşen Türkmenistanlylar Türkmen döwletiniň watany goran öz raýatlaryna bolan şeýle kemsedici gatnaşygynyň geljek nesiliň hem watan söýüjlük ruhlaryny söndürýänligini belliýärler. Türkmenistanda 2-nji jahan uruşyna gatnaşan uruş veteranlary 200 manat möçberinde pul sowgady geçen ýyl hem gowşurylypdy. Käbir ýyllarda veteranlar özlerine prezidentiň adyndan gowşurylan sowgady üçin özleri tölemeli bolupdy. Geçmişde käbir ýyllarda Türkmenistan uruş veteranlaryna we olaryň ýyzynda galanlara prezidentiň adyndan diýilip berilýän sowgatlar üçin büdjet edaralarynyň işgärlerinden hem pul ýygnalýardy. Türkmen resmiýetleri we döwlet habar beriş serişdeleri soňky 30 ýyldan gowrak wagt bäri uruşa gatnaşan Türkmenistanlylaryň umumy sanyny agdamaýarlar.
Türkmenistan'dan ikinci jahan uruşuna gatnaşan adamlaryň sany barada internetdäki açyk çeşmelerde 180 we 200 000 aralygyndaky san agdalýar. Şeýle-de Türkmenistan'dan 556 lukmanyň we 7,5 müňden gowrak kiçi medisina işgäriniň söwüş meýdanynda gulluk edenligi aýdylýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti beýik watançylyk uruşy jümletini 5 ýyl ara ketmeden soň 2018-nji ýylda gaýtadan ulanyp başlady. 2013-nji ýyldan soňky 5 ýylyň dowamında bu sene türkmen medeniýetinde diňe 1941-nji 1945-nji ýyllarda bolan uruş diýilip agdalýardy.